Salam eli hormatly adamlar, garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikleri hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdun milli bayramy Inqilab güni münasibetli Mösür Arab Respublikasynyň prezidenti Abdelfattah al-Sisi hem ýurdun halkyna mähirli gutluklaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlarymyz prezident Abdelfattah al-Sisi tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk Mösür Arab Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hem rowaşlyk arzu etdi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisi geçirildi. Onu Milli Geňeşiň Mejlisiniň 16-njy iýulda geçirilen 19-njy maslahatyny kabul edilen kanunlar makullanyldy. Bu ýa-da hukuknamalar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň durmuş ugurly siýasatyna hem döwletimiziň kanunçylyk hukuk binýadyny döwre wagtlaşdyrmak boýunça topumlanan maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanyldy. Mejlisiň işine köpçülikleri habar berişdirişleriniň wekilleri çağıryldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisiniň dowamyna Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornwasarynyň şeýlede komitetiň ýol başlarynyň çykyşlary dinlenildi. Çykyşlarda kanunyň her biri boýunça netijename berildi. Ilki bilen Milli Geňeşiň Mejlisine kabul edilen elektronik hökümet hakynda kanuny aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bu resminamanyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ulgamlaryny sanlaşdyrmak boýunça alınıp barýan siýasatyň nazarda tutulyp hem Türkmenistany 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyýat ösürmek konsepsiýasynyň durmuşa geçirilmegine ýardam bermek maksady bilen işlem taýýarlanynyny bellidiler. Elektronik hökümet hakyndaky kanunyň döwlet edaralarynyň maglumat telekommunikasiýa düzüminiň döredilmegini, hukuk esasyny berkidilýändigini hem häkimet we dolanýyş edaralaryny kagyssyz resminama dolanşygy tehnologiýalarynyň işçiň ornaşdyrmagyna we umumyň ýurdumyzyň hem taraplaryny ösürmegine ýardam berjekdigini ýytyldy. Etçilik we kinologiýa iş hakyndaky kanun aralyp maslahatlaşanyny bu kanunyň türkmen alawaýlarynyň seçkiçiligini ösürmek, bu täsin tohumy munun bilen kemilleşdirmek, milli we umumy adamzat medeni mirasynyň aýrylmaz bölek hökmüne dünýäde wagt etmek boýunça ýurdumyzda alyp barýan giň gerimli işlerde ähmiýetini ýytyldy. Şuňdan bir hatarda halk maslahatynyň agdalary hereket edýän kanunçylyk kemilleşdirmäge degişli birnäçe gadalaşdyrjy hukuk resminamalary garadylar. Olaň hataryna Türkmenistanyň raýat iş görediş kodeksine ýetmek girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetmeleri goşmaçylar girmek hakynda, Feldjäger aragatnyş hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýetmek girmek hakynda, gümrük gullyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaça girmek hakynda, korrupsiýa garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we ýetmeler girmek hakynda, salgytlar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyna goşmaça we ýetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçylar girmek hakynda, awtomobil ýollary we ýol iş hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, demir ýol ulug hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we ýetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ýetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly adynyň düzgün namasyna ýetmek we goşmaça girmek hakynda hem Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetmeler girmek hakynda Türkmenistanyň kanunlary bar. Aralyp maslahatlaşmalaryň dowamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan durmuş ugurly siýasatyny amala aşyrmakda, puwdoklary okuly ösürmekde milli gadalaşdyrjy hukuk binýadyny kemilleşdirmek ähmiýetini ýytyldy. Mejlisiň dowamyna beýleki möhüm meseleleri de garaldy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisinde aralyp maslahatlaşylan kanunlary bir agzdan makullanyldy, hem degişli kararlar bilen berkidildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne şanly ösüşlere betlenýän edi diýärmiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ülkemiziň senagat kärhanalaryna da uly özgertmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler gazanylýar. Kämil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrmagy, önümçilik bölümleriniň durkunyň täzelenmegi, zawodlar fabrikalarnyň kuwatynyň ýedigleri artdyrylmagyna, öňürleýän önümden hiltaýdan ýokary derejä çykarylmagyna özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Zamanamyzyň bedewatly önümçilik kärhanalarynyň birem Türkmenihimiýa döwlet konserniň garamagyna Türkmen awadyň kime kärhanasydyr. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyň geçen 6 aýynyň jemleri boýunça Türkmen awadyň hime kärhanasyna fosforly mineral dökünleriň 135 000 tonasy, kukurt kislatatynyň 58 000 tonasy, texnik we lukmançylyk kislorodynyň 120 000 kubmetri, klorly ýekin 216 tonasy, şeýle-de owa hujulugyna ziýankeşlere garşy ulanýan himik serişdeleriň 2200 tonasy öňürilip, ýokary dähmet görkezjiler gazanly.
Şeýle de bu baýry kärhanada beýleki himiýa önümleriniň önümçüligi üstünlikli amala aşyrylýar. Türkmenawadyň himiýa kärhanatynyň hususy kärhanalar bilen bilelikde täze önümçülikler ýoly goýmagynyň netijesinde soňky ýyllarda kärhanada öňürilýän önümliň sany hem ýygy giderler diýär. Bu aýdylanlary bolsa kökçü gojalyk jemgyýeti bilen bilelikde öňürilýän awtolog akkumulýator batareyalarynyň döwrap iş gojalyk jemgyýeti bilen bilelikde taýýarlanýan çyýgy turşulygy önümçüliginiň çelik hususy kärhanaty bilen bilelikde öňürilýän senat garyny suwuklygynyň önümçüliginiň mysalynyň aýdyň göz ýetirmek bolýar. Yer gelene bellek geçte Gahrman arkadağımyň akpatatı bilen 2016-njy ýyla ýyllyk kuwaty 500.000 tonna önüm bermäge niýetlenilen kukurt kislotaty önümçüliginiň täze diýetgatynyň işe girdilmeginiň netijesinde zawodyň önümçülik kuwaty epetle artdyrylyp, taýýarlanýan önümiň hiltaýdan ýokary derejede çykarmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Dünýä öňlerine laýyk gelýän önümçilik diýetgatyna işiň tehnologik ýygydarlygy kukurt eredici we südüji bölümlerde, peçkemde täsirleşdirici bölümlerde, suwuň duwuny aýyrjy suw sowadyjy bölümlerde, suw aýlaw hemde turbina bölümlerine amala aşyrylýar. Awtomatik usulla dolandyrylýan önümçilik diýetgatynyň işi tejribeli hünärmenlere ynanlyp, önümiň hilini aýratyn gözegçilik ýola goýulan. Ýürüýte awdalaşdyrylan barlyk hany şertlerine gelýän çyýmalyň, ýagny kukurdyň düdüminde saklanýan organik maddalary, olaň çyýglalygyny, kullulygini, turşulugyny derňemäge şeýle de taýýarlanýan kukurt kislotatynyň düdümini, ýakylmadan soňky galynyny, durlugyny barlamagy, derňegleri şalt we takyk ýokary derejede geçirme giň mümkinçilikler bar. Himiýa kärhanatynyň agdy bir zähmet köpçüligi, esretli zamanamyda döretmäge, öňjöýle zähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyda hoşallyklaryny beýan etýärler. Arkadagy serdarymyz ata watanymyzyň ykysady kuwatynyň artmagyna we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokarlanmagyna türkmen telekeçileriniň möhüm orny eýeleýändigini aýratyn nyktaýa. Ma'lum bolýar güneşli diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi ösürmäge münasip goşunt goşup dörli podoklarda netijeli işler alyp barýarlar. Hemem çalışmaryny we giň meşhurly taslamlary durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň agzasy bolan Balqanawa şäherine batlyk adam hususy kärhanasyna da islegli önümleri öndürmekden nusxa alarlyk zähmet çekilýär. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgumy ösürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän batlyk adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ruhuna münasip işleri bitirmek hötdesinden gelýärler. Kärhananyň bölümlerine oturdulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta süýümden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamagy niýetlenen hemem jorap örji enjamlar gurnulyp, olaň saz we kadaly işlemege öpçün edilýär. Hususy kärhananyň Şwetsariýanyň we Ýaponiýanyň öňdebarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen barkemsiz öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümine zähmet çeken hünärmenliň ihlasy netijesinde her günü 13,15 tonna goly ýokary hili ýüplük taýýarlamak barada meýilnama üstünlikli ýerine ýetirilýär. Kärhanada öndürilen ýüplükliň agramly bölüginiň daşarky bazarlara uradylýanygy aýratyn bilinmäge münasip hakykatlar. Hususy kärhananyň ýüplük boýagy hemem jorap önümçiligi bölümlerine işler talalaýyk alınıp barlýar. Haz Kamil enjamlary bilen öpçün edilen boýag bölüminde häzirki wagtda her gece gündüzi dörli renklere boýalýan ýüplükliň umumy möçüri 5 tonna deňelýär. Eňwer Kamil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölüminde bolsa her gece gündüzi taýýarlanylýan jorap jüwitleriniň sany 50 miňe ýetýär. Munyň özi bu ýerde her ýyly azyndan 18 million sany jorap jüwitlerini taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Bu bölümdäki taýýarlanan jorap jüwitlerini ýuwjy, guradyjy, ütükleji, hemem olary görnüş beriji Kamil enjamlarynyň tilsimatlyň ählisi yerli hünärmenler tarapyndan başarnykly işledilýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän hususy kärhananyň hünärmenleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçilikler döredip berýän arkadaly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki maksat dere açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hünärmenleri işgärleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçilik ulgamyny berýän beýmeçleri kömek gollawlary esasynda ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän haritlaň orny tutup bilýän bätleşik okyply önümleri öndürip eçki bazarlarymyzda önüm bolçulugynyň döredilmegine öz münasip goşulantylaryny goşýarlar. Olar kärhananyň önümçiligini dünýä tejribesine laýyk gurap öndürilen ýokary hilli göň önümlerini daşary bazarda da köp meşhurda çykarmaklygy aýdyň maksat edilýär.
Mara şäherindäki maksatlara açyk görnüşli paýdalar jemgyýetine eri şähli hemde ownuq şähli mallaryň derleri gaýtadan eşenip, şonun ýokary hiyelli ekologiýa taýdan arasa gön önümleri öňürlýäp, täzeçe dörejekli gözegler bilen ýaşaýan işeň telekeçiler özlerini döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňillikli garzylan hasabyna kärhanaň önümçiligini iňkämil tehnologiýaly enjamlary ornaşdyryp, önümçiligi barha giňel diýerler. Bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler öz iş oglary boýunça daşar döwletler ýokary bilim alyp, gön önümçiligindäki dünýä tejribesini bir kimsiz öwrenip gelen ýaşardyryp, şoňa görä olar derini işläp, bejerip, ony taýýar gön derejesine ýetirmekdäki işeň her biriniň ýokary tehnologiýa doly laýyk ýerine ýetilmegine puto gözekçiligi diýerler. Munyň gözi taýýarlanýan göniň ýokary hili bolmagyny öpçüni diýip, paýdarlar jemgyýetiniň önümçiligini dünýä ölçeleriniň derejesine çykarmagy aýdyň maksat edilýän telekeçiler soňky bir ýylyň içinde kärhanada Italiýa döwletinden gön önümçiligi üçin niýetlenen iňkämil tehnologiýaly enjamlaryň toplumyny oturdup işe ýerdiler. Göni guradyjy, ony çyýglandyryjy, ýumşadyjy, göniň ýüzüni tüýjümeklik görünüşine getirýän, onuň ýüzüne şekil berji, göniň galyňlygyny kögüş önümçiligi üçin gerekli galyňlygy getirýän hemde beýleki ösen tehnologiýaly enjamlar bu ýerde öňürlýän önümlüň möçberiniň artdyrylyp, hiliniň düýpli gowlanylmagyna ýardam berýär. Häzirki wagtda ýüze golay işgäri özüne jemleýän maksatlary paýdarlar jemgyýetinde her aýda taýýar göniň 2 million ýene desimetri öňürlýäp, şonuň 1 million ýene desimetrinden paýdarlar jemgyýetiniň paýdary bolan Rowşan aýakaplar kärhanasyna gelşekli, aýagy ýakymly, rahat, ýokary hili aýakaplar öňürlýäp. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda öňürlýän önümlüň daşary bazarlara çykarylýan möçberlerini artdyrmak baradaky taşyryklar esasyna bugun paýdarlar jemgyýeti öz öňürýän taýýar gön önümlerini Türkiýe Respublikasyna eksport edýär. Şol önümleri daşary döwletiň önüm öňürjiler tarapyndan uly islebilýär. Geljekde öz önümçiligini düýpli artdyrmagy aýdyň maksat edilýän bu paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri bir wagtyň özünde derini gaýtadan işleýän kuwatly, döwrewap kärhananyň gurulşygyna malp berýärler. Gurulýan täze kärhananyň önümçiligi giertilmegi bilen bu ýerde ýene-de 150 adama täze iş orunlary dörer. Hemde taslamy kuwatly boýunça her aýda 8 million ýene desimetri ýokary hili gön önümleri öňürler. Maksatları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri ýurdumyzda işeň telekeçilere döredilýän ähli şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Arkadan serdarymyzyň güneşli diýarymyzda kiçik orta telekeçilik gollamy ösürmek barada edýän ýagdaýsy aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çarkynjyny gurulyp ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny putulandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Akbodoy etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti mysaly bolýar. Halkyň arkadan zamanasy ýylynda milli ykdysadyýetimize uly goşunty goşýan türkmen telekeçileriniň hyzmaty ören ulydyr. Şeýle kärhanalaryň birim Ahal welaýatynyň Akbodoy etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektary goly bolup 2019-njy ýyldan bäri önümçilik işlerini alyp barýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň orun tutýan önümleri öňürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada Hytaý Halk Respublikasyna we Germaniýada öňürilen öňdewarjy kampaniýalaryň enjamlary ornaşdyrylandyr. Bu kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup dokulmadyk mata önümçiligini ýola goýdy. Dünýäniň döwrewap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hojalyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerine, sehlerinde öňürilen önümlüň ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasyny özüniň öňürýän dokulmadyk matalar we onuň öňürilen önümlüň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan arasalygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçeğlerine laýyk gelýänligi we bäsleçe ukyplygy bilen tabatlanyp uly isleglerden peýdalanyp halkyň ösen isleglerini doly kanagatlandyrmagy ukyplydyr. Ýokary hili önüm öňürmek üçin çeňmal öz ýurdumyzyň çägine ýerleşýän Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar topulmagyna hemem gynly polimer zawodyny öňürlen polipropilen ulanylýar. Bu ýerde dokulmadyk matadan hojalyk torbalary, gaplar, saçaklary, öňlükleri, aýalgylary we çağlar üçin arasaçylyk önümleri öňürilýär. Hormatly prezidentimiziň türkmen telekeçilerine berýän
gollawlar netijesinde Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti önümçilik mümkinçiligine eýe bolup gyýtga wagtda ötüşlen aýdyň ýoluna düşen kärhanadyr. Hojalygyň esas maksady arkadagly serdarymyzyň adamlaryň eşlerle durmuşda ýaşama orna alyp barýan işlerini öz goşantlaryny goşmakdan önürýän önümleriň ýokary hilligini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan arasalygyny, kämilligini we olaň sağlaşyny gazanmakdan ibaretdir. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň agdyber işgärleri ýokary hil önümler önürmekde rowaşly işleri alyp barýarlar. O ýurdumyzda belenilýän her şaly senelere özleriniň bayramçylyk sowatlary we üstünlikli işleri bilen barmaklygy maksat edinýärler. Hemem arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzda ykdysadyýatyň döwlete degişli däl ulgamly ösdürmeklige aýratyn ösberliýe. Bu bolsa öňürleýän dürli görüşli önümliň mukdarynyň has artdyrmagyna, aýratyn azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekde mümkinçilik berýär. Daşy vilayetinde de dürli önümleri öňürleýän hususy kärhanalaryň ençemeti bar. Olarda halkyň arkadagly zamanasy ýylyna öňürleýän önümliň görnüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokarlanmagy üçin uly tagallar edilýär. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan möhüm wezipelerinden ugralýan Daşy vilayetiniň telekeçilerim dürli görnüşli islegli önümleri öndürmekde özleriň iş usatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berge, orta we kiçi telekeçilik ösdürmekligiň hasabyna öndürilýän dürli görnüşli önümleri bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý saçaklarynyň bezegdir. Daşy vilayetiniň telekeçileri we hususy kärhanalar öndürilýän önümliň görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň häzirki günlerinde ekologiýa taýdan arasy halka elýeterli bolan dürli görnüşli azyk önümlerinden doly. Ýokary hile talalaýyk azyk önümlerini öndürmekde welaýatyň gowadag etraryna hereket edýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan çörek we kökü önümlerini öndürýän sadece harit nişanly azyk we iýmit öndürýän toplumynda alnyp barýan işlerim aýratyn tapawutlanýar. Toplumyň hünärmenleri ýylatyň ýokary hilli çörek we kökü önümleri bilen öpçün edilmegine özleriniň ul goşantlaryny goşýarlar. Bu ýerde zähmet çekýänleň aglawa bölüginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bilinmäge degişlidir. Toplumyň zähmet ýöre işçileri we hünärmenleri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde berýän gollawlaryndan ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Toplumda öndürilýän önümliň ençeme görnüşleri bolup, olary ila tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Önümliň ýokary hili öndürmegine bu ýerde ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Öndürilýän ýokary hili önümler toplumda işleýän her bir işçiniň işine usatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň agyr ýany bilen hötdesinden gelip, bu ýerde öndürilýän ähli önümlüňem ýokary islegi münasip bolmagy üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçi hünärmenliň zähmet bilen öndürilýän önümlüň görnüşleriniň we mukdarynyň has köpeljekliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şonuň üçin olar halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň üstünliklere beslenmegine, halkymyzyň mukaddes saçaklarynyň ýokary hili azyk önümleriniň mydama doly bolmagyna münasip goşantlaryny goşup ihlasly zähmet çekýärler. Toplumyň agdyr işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri we şertleri döredip beren hormatly prezidentimize tükönüksiz alkyş edýärler. Hemem täze sepkitlere tarap ynamly barýarlar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýurdumyzda geçirilýän dawarlar, maslahatlar, bäsleşikler Lewap welaýatyna da şatlyk şowkuny beslenýär. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkeze geýişiň hemem kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň belelikde aglan eden berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň çepereli zähmet söýür dinanlaryň arasynda Gülüň owudan atly bäsleşiginiň Lewap welaýaty tapgyry aýratyn täsirli hemem ýokary ulantligi bilen tapawutlandy. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna başlanyp Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Lewap welaýat bölüminiň we kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň belelikde guramaklaryna geçirilen Gülüň owudan atly bäsleşigiň welaýat tapgyrym ýokary ruhlentligi beslenip geçirilip, Dinanamyzyň watanymyza öz mukaddes ojaklaryna wepasyny, milli mirasymyza däp desturlamyza goýan belin sarpasyny ýüze çykarmak, türkmen halkynyň öýleriniň bezegini uwurlan milli türkmen keçesini taýýarlamakda öz usatlyklaryny görkezmek arkaly ýaşary zähmet söýürligi, gaýratlylygy ünlemek, ýaşarda ene mamalamyzdan galan ajaýyp elişlerini höwetde öğretmek maksady bilen geçirilýän bu bäsleşik ören täsirli pursatlary baý bolup, oňa deslapky etrap we şäher tapgyrlaryna ýeňji bolan çepereli dinanlar gatnaşdylar. Bäsleşik 3 şertden ibaret bolup, oňa gatnaşýan dinanlar birinji şerte görä keçe bilen baglanyşykly gadymy usullary ulanmak arkaly ýuňsaýmak, daramak, boýamak, peşge taýýarlamak ýaly taýýarlyk
ýeşeri. Ikinji şert boýunça gadymy milli nagsar ulanmak arkaly keçe güllemek. Bäsişiň üçünji şert boýunça bolsa, keçe bilen balanşykly halk dörejiliginiň dürli görnüşleri boýunça çykyş etmek, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni wasp edýän joşgyny çykyşlary ýerine ýetirmek boýunça bäsleşdiler. Mukaddes däplemeden beri bolan ümäniň aýdym sadyň şyryny owazy, eşetli zamanamyzyň bilen ruhy bilen sazyş geçen bäsleşikde oňa has taýýarlykly gelen şepereli zenanlar ýeňçi bolmaklygy başardylar hemde bu bäsleşiň jemleji tapgyrna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Bäsleşe gatnaşan we ýeňçi bolan şepereli zenanlara sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurylyp, ören gyzykly hemde täsirli geçen bu çärenin bütün dowamyna oňa gatnaşylar milli mirasymyzy goýan belen sarpasy, eşretli zamanamyz, nurany ertelemid üçin arkadaly serdarymyzyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwründe geljek nesillerimiziň awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arkadagy serdarymyzyň eýdigidär tagallalary bilen giň möçürli işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tomus mögsümine çagylaň münasip derejede deň jalmak üçin döredilýän şertleň esasyny ýaş türkmenistanlar hemme tarapyn üns alada bilen gurşalyp alynýar. Muň aýdyň misalyny mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomusga deň jalş mögsümine gurulýan çärelerden görmek bolýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň alyp barýan ilgün mähwetli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesiller bilen baglykda mundan meýlekde üstünlikleri wetlenmek uğruna giň erimli işlere ulun sürlýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tomus mögsüminde mektep okuwçylarynyň munasip din salmagy bilen baglanşykly gödegine tutulan çäreler öz oňy netijelerini berýär. Gahrman arkadagymyzyň döredip beren hemme mümkinçilikleri we arkadagy serdarymyzyň dowam edýän rowaç ýollary esatyna häzirki wagt ýaş türkmenistanlar bagtyarlygyň midemet gurşawyna ruhlanyp we döredilýän ähli azaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp, mähriban watanymyza uly buýsanç we gowunç duýgulary bilen esretli zamanamyzyň hüzürini görýärler. Muň şin bolsa garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletiminde hemme mümkinçilikler döredildi. Gökderäniň salkyn saýaly çagalar tagalış din jalş merkezlerine we awada milleti ýahaçylyk dowlagyna gazaýyp punjaklerde, şeýlik hem vilayatlariň din jalş merkezlerine häzirki din jalş döwrüne mektep okuwçylary saglyklaryny berkidip, münasip din jalýarlar. Hormatly prezidentimiň nygtaýşy ýaly, halkymyzyň saglygyny pugtalandyrmak, beden taýdan berk we ruhy taýdan baý, rowşan geljegimiz bolan ýaşlar kemale ýetirmek, ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Çagalaryň münasip bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz edebi seper dörejilik bilen meşgullanmaklary, öz ukyp başarnyklaryny ösdürmekler üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Diýarymyzda gurulýan döwrap çagalar baglarynyň mektepleň sport we tagaldyş din jalş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Muň özi ata watanymyzyň arzuwlarynyň hasyl bolýan hemde bagtyar çagalyň ýurdu dugynyň aýdyň suwtnamasydyr. Döwletimiz mektep okuwçylarynyň tomusga din jalş mögsümini şadyan we peýdaly geçirmekler üçin ýygyderli alady etýär. Häzirki wagtda da ýurdumyzyň ähli çagalar tagaldyş merkezlerine tomus mögsümi dowam etýär. Gökderedäki hemde vilayat merkezlerindäki tagaldyş merkezleri din jalma gelýän çagalary ruhulentlik bilen kabul etýär. Meşhur çagalar toparlarynyň şadyan aýdymlary we şowgunly tantlary, sahna oýunlary çagalar üçin dörejilik sowgadyny öwürlýär. Tagaldyş merkezlerine çagalar uly şatlyk bilen garşylanýar. Çagalaryň aýdymtaly dawral ýörüşi ähli tagaldyş merkezlerini gurşap alýar. Çagalaryň dol derejede din jalmaklary wagtlaryny peýdaly we şadyan geçirmekler üçin merkezlerde ähli şertler döredildi. Çagalar tagaldyş din jalş merkezlerine oýun oýnamak, beden terbiýe, sport bilen meşgullanmak üçin meýdançalar, tansalary, kompýuter merkezleri, el iş gurnaklary, teatr we şekillendiriş studiýalary, kitapxanalar gödegine tutulupdyr. Bilim, sport we ýaşlar siýasaty, medeniýet, saglyk goruş we derman senaty ministrlikleriniň, jemgyçilik guramalarynyň hünärmenleri ýürüte meden din jalş maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Olaň bilelikdäki işler netijesinde din jalş merkezlerine her tomus çalşykda sunwat ýoluna ýaňy başlayan artistlaryň we çagalar seper höwetçiň toparlarynyň döwlet we halkara derejedäki dürli dörejilik bäýatleşikleriniň ýeňjileriniň, meşhur estrada aýdymçylarynyň we sadanalarynyň gatnaşmaklaryna köp sanly bäýatleşikler we konsertler, sport çäreleri, sahna oýunlary, edebi çykyşlar geçirilýär. Mektep okuwçylar üçin kompýuter programmalaryny we daşary ýurt dillerini öwrenmek boýunça şeýle hem başga dürli gurnaklar guruldy. Teatr, sirk, meşhur aýdymsaz we tan toparlarym ýaşaجyk tomaşaçylary bilen duşýarlar. Çagalar üçin paýtagtymyzyň hemde vilayatlaryň azaýyp kunjaklaryny, taryhy meden ýadygärliklerini, muzeýlere, teýilgählaryny, gedelençler gurulýar.
Şeýle hem şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Ahal Balkan Daşoğuz Lewap hemde Mary Vilayet polisiýa müdürlikleri we beýleki jeňmeçilik guramalary bilen bilelikde guramagyna çağalar tagalış we din jarş merkezlerine din zalyan çağalyň aratynda ýol hereketiniň kadalaryny, ýanyň hukuklyk düzgünleriniň talaplaryny berza etmeklik bilen bagly, şeýle hem hukuk sowatlylygyny gönükdirilen wagt netiýe çärelerem geçirilýär. Mekde okuwçylarynyň dowam edýän tömütki din jarş döwrüne olaň münasip derejede din jalmak hemde wagtlaryny peýdaly geçirmekleri, şoğur wagtyň ödünde TV we milli gymmatlyklara gowunç we büýtünç duýgularyny hata artdyrmak maksady bilen meýilleşdirilen çäreleň olarda uly täsir galdyrma ugruna teröristler tarapyndan hemme derur işler alınıp barylýar. Bu bolsa ýurdumyň dürli künjeklerini tömütki din jarş möhümini döwrüp din jarş we tagalış merkezlerine şadyan geçirýän şagalaryň watanmyda bolan büýtünçini we gowunçyny hata artdyrýar. Muň üçin olar arkadagly serdarymyda tüýsürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýle eşretli zaman üçin päk galplaryndan hoşallyk bildirýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 23-nji iýulda saat 20-den 24-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp durýan bulutly hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna atken bulutly hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 26-31 gradus maýl, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşoğuz vilayatyny ötkäp durýan bulutly hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demanazy günatardan tele sekundy 8-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 27-29 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 24-nde magnit hadisasynyň dur noktasy ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar, Thomas Paslyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhletinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenek Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşleriň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.